Soňky aýlarda Türkmenistanyň aýal gyýlary garşy dodok çeşirtmek, ýasama, kirpik taktyrmak, kosmetika ulanmak, tyrnak ösdürmek ýaly gadagançylyklar girdildi. Hatda aýal gyýlaryň ýeňil awtologlaryň öň tarapdaky oturgugyna oturmaklaryna çyn häkimetler tarapyndan gödäwçilik güýçlendirildi. Ýöne türkmen dinanlarynyň botoks we gaş tyrnak gadaganlygyndan ozalam wawaly durmuş hupatlary bardy. Türkmenistana ýyl-ýyldan barha yaramazlaşýan ykdysady şertler, durmuş ykdysady meseleler demekdirji awtoritar siýasat Türkmenistanyny hem zinanlar üçin hem erkek raýatlar üçin durmuş kynçylyklaryny öz ýany bilen getirýärdi. Bu sözler Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan ýerli ýaşaýjylar we synçylar öwran gurrun berýärler. Megerem dünýäniň her bir künjeginiň özüne mahsus kynçylyklary we ýeňillikleri bar. Ýöne Türkmenistanyň zinanlaryň hususan gelin gyýlaryň öz boluşly çetini we synçylary görä aňrybaş çarkandakly hemne köplenç gowgaly durmuşy bar. Türkmenistanyň resmi medeniýetde altyn asr bagtyarlyk we berkararlyk zamanasy ýa-da täze galkynyş eýýamy adlandyrylýan döwürlerini ozalan bir Türkmenistanyň orta ýaşly ýanyň Azatlyk radiosynyň habarçysyna adlandyrylmalyk şerti bilen gurrun berýärler. Bagtly gyýz gelinler, bagtly maşgalalar bar. Olaryň durmuşy bir meňdeş, gülüp oýnap ýaşaýarlar, gülüp oýnap diňjalýarlar, durmuşyň özlerine peşkeş beren bagtynyň hödürini görýärler. Bagtly maşgalalarym bar. Bagtly maşgalalar gülüp oýnap ýaşaýar. Bagtly maşgalaryň kyssalary bir-birine meňdeýär diýip hasazal bir ýaş geliniň Azatlyk radiosynyň habarçysyna hamsygyp beren gurrunlary megerem köpleriň ýadyna galdy. Ýöne şol bir wagtda ejir çekýän gelin gyýlaryň durmuşyň labryndan ýadan dinanlaryň durmuş kyssalary köplenç eşidilmän galýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurduň durly künjeklerine gelin gyýlaryň gündelik durmuşda ýüzbeýid bolýan durmuş ykdysady kynçylyklary barada habar berýärler. Şeýle problemler bir ýa-da birnäçe sebäpde mahsus bolman ýurduň ähli sebäplerini ýurduň bir çetinden beýleki çetini öz üçin alýar. Türkmen maşydan türkmen awada çenni, könürüňüşden bäherdene çenni ýaýlyp ýatan türkmen tehrasyny aýal gyýlar şol bir meňdeş kynçylyklar bilen ýüzbeýid bolýarlar. Türkmenistanyň soňky döwürlerde köp maşgala dargyýar diýip ýerli synç Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Döwlet temeldärleri ýurtda maşgala institutuny wajyp ähmiýet berilýändigini, ýaş maşgalary goldamak üçin durly ýeňillikleriň hödürlenýändigini aýdýar. Ýöne synçylary görä ýurtda iş ýüdünäki durmuş hakykaty aýal gyýlaryň durmuşynyň gowgaly tarapyny açyp görkezýär. Ýa-ni bir toý edip bir kay ýaşaşandan soň aýrylýarlar diýip Azatlygyň habarçysy çynnyky sosial meseleden habar berýär. Maşgalalaryň dargamagynyň ilkinji sebäbi ýeter ýetmeçilik bolup durýar diýip bir ýerli synç Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýdýar. Giň ýaýran işçilik köp sanly Türkmenistanyny eklenç gözlegine daşary ýurtlara çykmagy terdi. Köp sanly maşgala köp sanly er aýal aýraçylyga döz gelmäge mejbur boldy. Ýöne aýraçylykka halatlarda ýakymsyz we oňoýsuz ýagdaýlary öz ýany bilen getirýär. Maşgalasyny eklemek üçin gazanç gözlegine kesek ýurtlara giden erkek raýatlar köplenç izli goýup gaýdan ýany ýoldaşynyň çağalarynyň aladasy bilen ýaşaýar. Ýöne Azatlygyň habarçysy kä halatlarda Türkmenistanyň ýany ýoldaşyny taşlap baran ýurduny täzeden durmuş gurýan erkekleriň tejribelerini mysal getirýär. Häkimetler köpçüliklerin migrasiýanyň oňoýsuz täsirini gowşatmak boýunça alyp barýan işlerini äşkar etmeýär. Türkmenistanyň hökümeti köp sanly Türkmenistanyň eklenç gözlegine daşary ýurtlara göçmeli bolanyny baradaky faktlary ikrar etmeýär. Beýlik tarapdan ýurduň daşyna çykan raýatlar dowam edýän pandemiýa hereket çäklendirmeleriniň arasyna inni 2 ýyldan gowrak wagt bäri ýurda dolanyp maşgalar bilen didarlaşyp bilmeýär. Izde galan gelinleriň arasynda ýollaryny ýitirýän ýaş gelinler bar. Ýaş ýigitler hereket çäklendirmeleri sebäpli ýurda dolanyp bilmeýär. Diýip bir orta ýaşlarynyň geçen Türkmenistany Zenan Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Sebäpleriň birini Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Türkmenistanyň bir ýaş ýigit imo sosial ulgamyna paýlaşylan bir post görkezýär. Türkiýe işlemäge giden erkekler iziňizde dolanyp aýalyňyzyň aladasyny ediň. Siz ýok maşgala dargyýar. Daşary ýurtlara çykan Türkmenistanlar pandemiýanyň arasyna ýapyk ýollar sebäpli izde galan maşgala agzalaryny, dogan garandaşlaryny görüp bilmeýär. Türkmen hökümeti koronavirus pandemiýasynyň ilkinji günlerinden başlap halkara hereketi çäklendirdi. Ýylyň başlaryna halkara hereket çäklendirmeleri gowşatylsa-da, daşary ýurt döwletlerine Türkmenistanlaryň köplük bolup ýaşaýan ýurtlarynyň iň esaslarynyň biri bolan Türkiýe bilen arada kadaly howa gatnawlary ýola goýulmady.
Aradaş bolsa gatnaşyk saklamak kyn bolýar diýip bir Türkmenistanyň Zenan Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan yerli synçy maşgalalaryň dargamagynyň aňyrsyna ýatan mümkin bolan sebäpleriň ýene birine salglanýar. Masgalada urulup eziyet çekýän gelinlerimiz bar. Olaryň köpüsi masgalasyny dargatman saklajak bolup bir topar eziyeti urgulary çydaýarlar. Käbirleri bolsa ahyr soňa aýrylşmaly diýen netije gelýär. Türkmende gyzyňy berdiň eliňi çek diýilen bir söz bar. Ene atalar gyzlaryny durmuşa çykaran soň olaryň baran maskalasyna kän bir gatyşyp bilmeýär. Ýaş gelinler ene atalaryna ýüzlenip gaýynlaryndan ýani ýoldaşlaryndan eziyet baryny çekýändiklerini aýtsalar da ene atalar çydagyzym diýýärler we öz çağlarynyň çekýän eziyetine gözüm ýarlar. Diýip bir yerli synçy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň maşgala gatnaşyklaryny ýurdun maşgala kodeksi düzgünleşdirýär. Ýöne yerli synçylar İran tarasyna maşgala dawalary bilen bagly meseleleri kanun goraýjy edaralaryň üstü bilen çözmek babatda köpçülikliğin meýliň ýokdugyny aýdýarlar. Galy berse-de döwlet institutlaryna garaşsyzlyk hazırlary bolan ynamsızlyk ýurt raýatlaryny kanuny ýollara ýüz tutup maşgala dawalaryna çözgüt tapmaga synaşmak isteginden mahrum edýär. Aýrylşan çağıly maskalalarda çağanyň kakysy islemeýän bolsa, onda ol her çağı üçin aýda 180 manat, eger isleýän bolsa 300 manat möçberinde aliment tölemeli. Aliment töläp bilmeýän erkekler 15 gün möhlet bilen tutuk edilýär. Diýip bir Türkmenistan Azatlygyň habarçysyna maglumat berýär.